Здравствуйте, дорогие туркменистанцы и гости нашего канала. Сегодня мы проводим Zoom-протест. Этот Zoom-протест связан с задержанием, с незаконным задержанием Фархада Дурдыева э, или же Фархада Мейманкулиева, в народе его знают как Фархада Дурдыева, турецкими властями Турции. Фархад Дурдыев на протяжении последних двух лет занимался активно общественно-политической деятельностью. Он выступал очень много и защищал Конституцию, защищал права наших граждан Туркменистана. Блогер, активист э, Фархад Дурдыев очень много расследований проводил на своем канале и э, эти расследования публиковал. Провел очень большую работу. В народе он имеет очень большой авторитет. Да, методы Фархада Дурдыева были не такие, как у всех. Э, иногда на канале он выражался, но тем не менее он никакого э, уголовного преступления не совершал. Фархад Дурдыев или Фархад Мейманкулиев находился под защитой международной защиты. У него был порядковый номер. Но тем не менее, несмотря на то, что 1 августа 2021 года на Фархада Дурдыева было нападение, его забрали с протеста, привели в консульство, э, в генеральное консульство Стамбула, туркменское генеральное консульство, избили там, после чего он подал заявление на, подал заявление на э, этих людей, то есть на консульский отдел, на консулов Туркменистана. Тем не менее, сегодня, на сегодняшний день, вчера, 19 мая, э, полиции Стамбула был задержан Фархад Мейманкулиев, или в народе его называют Фархад Дурдыев. Это незаконное задержание было основано на заявлении консулов э, Туркменистана, генеральных консулов, которые на протяжении много лет занимаются коррупцией, давлением на наш народ, на наше население, на граждан Туркменистана, э, продажи паспортов Туркменистана от 3 до 10 тысяч долларов и так далее. Коррупционное консульское отделение в Стамбуле, генеральный консул Туркменистана, преследует активистов и граждан Туркменистана. Они были много раз пойманы при насиловании э, наших граждан, э, при э, взятии взяток у наших граждан, при давлении и так далее, и так далее, и так далее. Фархад Дурдыев все это публиковал на своем канале. Блогер, активист Фархад Мейманкулиев должен быть на свободе. Мы требуем от турецкого правительства не уважать законы, то есть уважать законы, международные законы и освободить Фархада Дурдыева, Фархада Мейманкулиева с депортационного лагеря и защитить его права. Hormatly watandaşlar, şu gün biz Zoom protest geçirýäs. Ine bar aktiwistler we türkmen graždanlary bilen üýşüp, Farhad Durdyýewi azatlyga çykarmak boýunça. Şul Farhad Meýmankulyýew ýa-da halkyň arasynda Farhad Durdyýew diýilýän bloger öz kanallarynda birnäçe gezek çykyş edip, Türkmenistandaky alyp barynýan korrupsiýany we-de Generalnyý konsul ýaňky Stambuldaň Stambuldaky general konsulstwaň edýän haramlyklaryny beýan edip bir topar jenaýat işlerini açdy. Bir topar adamlara kömek etdi. Elbetde Farhat Durdyýew öz ýaňky blogerlik işinde onuň alyp barýan taktikasy ýagny beýan ediş metody Edil medeniýetli däldi welin, näme bolsa-da ol adamlaryň haklaryny gorýardy we konstitusiýany gorýardy. Şu günki günde türk hökümedi üç sany kanuny bozdy. Birinji, Farhad Durdyýew, ýagny Farhad Meýmenkulyýew halkara guramanyň tarapyndan goranylýan adam. Ony tutmak, edil konsulstwaň arzasy boýunça ony saklamak ýa tutmak ol gaty bikanunçylyk. Ikinji ýagdaý, Farhad Durdyýew, ýagny Farhad Meýmankulyýew konsulstwa garşy urlansoň arza ýazdy. Ol arza seredilip durka, konsulstwaň sud edilmedik arzasy boýunça şuny saklamak, ol bikanun. Üçünji ýagdaýda, Farhad Durdyýewi oppozisioner hökmünde, bloger hökmünde şu günki günde Türkiýede alyp. Deportasion lagere lagerde saklamak we Türkmenistana ibermek Türkiýäniň tarapyndan hemme halkara kanunlaryň üstüne ýaňky şony hormat goýmadygy bolýar. Ine şonuň üçin biz şu gün Zoom protesti geçirýäris we Farhat Meýmankulyýewi ýa-da halkyň içinde Farhat Durdyýewi gollamany hemme halkymyza ýüzlenýäs, şony gollamana kömek etmeligiňizi, ýaňky kömek etmeligiňizi haýyş edýäs. Farhat Durdyýewa azatlyk. Sag boluň. Mikrofonyňy aç Abdylla. Abdylla mikrofonyňyz ýapyk. Sag boluň Myrat aga beren gürrüňleriňize. Mälik indiki gezek söz sizden. Salowmaleýkim ildeşler, giçewçi oturdaşlar. Şu gün has dogrusy düýn gije ýarym Farhat ildeşimizi Türkiýedäki türkmen konsulstwasynyň arzasynyň esasynda gije sagat dokuzlarda türk sagady bilen şo öýünde bara bolýan ýerinde şeýle deportasion lagere äkidipdirler. Meň aýtjak bolýanym şu wagta çenli has dogrusy 3 ýyldan bäri dowam etýär şu syýasy nemede şu işler onsoň Biziň her aktiwist oglan-gyzlarymyz belli bir derejesem bar. Türkiýede-de aglabasy. Onsoň şo ýerde bir giden haksyzlyklar bolup geçýär. Türkmen konsullygy bilen bolup geçýän bir giden problematiçnyý ýagdaýlar ýaşaýarys-da welin. Bir giden haksyzlyklar bolýar onsoň türk häkimiýetlerem bilemok arza bara şolara-da ýazylýar welin o ýerdäki sud progresimi nämemi şoň ara gitmesi ýaman egleýär. Bolmasa türk konsul tarapyndan bara biziň aýal gyzlarymyz şeýle özlerini aktiwist diýip atlandyrýan şolara çenli bara ýenjilen pursatlaram boldy-da. Onsoň şolara türk häkimiýetlerine bara şolara arz edeňde-de hiç hili netije görülmän gelýär-de. Onsoň Farhat Durdyýewe gelsek, häzirki wagtda deportasion lagerde otyr, aýtjak bolýanym, no, hawa, çykyşlarynda elbetde ýerliksizräk bara nemeler aýtýanam bolsa, türk häkimiýetleri tarapyndan bara oňa ony ýygnamak zat etmek şolam ýerliksiz diýip hasap etýän. Sebäp diýseň, Farhadyň bar elinde şeýle ellegirilmezlik hakynda gorag şahadatnamasam bardy, eger şeýle aýtsak, türk häkimiýetleri tarapyndan eline berlen. Şu sebäpden umyt etýäs, Farhada Farhady has dogrusy Türkmenistana deportasiýa etmezler. Şoňa-da dünýäň ara konwensiýasyndan hem ugur alsak, haklary ýok. Eger şeýle zat bolaýsa-da, no, türk häkimiýeti özüni özi masgara etdi diýip yglan ediler. Bizem bärde aktiwistler bolup çäre görmäge çalyşarys. Farhat Durdyýew azatlyk gep, gepiň tümmek ýeri. Hemme zat ýerbe ýer bolar. Şeýle aýdyp biljek. Sag boluň. Sag bol Mälik. Indiki Seýitguly. Seýitguly söz sizden. Aýdyberiň. Salowmaleýkim watandaşlar, sag boluň söz bereniňiz üçin. Menem öz gezegim öz gezegimde Farhat Durdyýewe azatlyk we Türkiýe hökümetinden hem adalatlylyk we türkmen graždanlaryna da saýgyly olarak ýagny gatnaşmagyny sorap çykyş etmek isledim. Farhat Durdyýewem köp ýyllardan bäri ýagny bir-iki ýyllardan bäri halk arasynda tananýan Farhat Durdyýew, ýagny Farhat Meýmankulyýew aktiwistligini dowam edip gelýärdi. Düýn Agşam sagat 21 nol nollar töweregi Türkiýäniň Stambul Türkiýäniň polisleri tarapyndan tutulan habary eşitdik. Hakykatdan biz muňa gaty gynandyk. Adalatly we saýgyly nemeleriňizi saýgyly bolup adamlara gatnaşmagyňyzy haýyşt etýärin. Türkiýe hökümetinden we türkmen graždanlaryndan we aktiwistlerden Farhat Durdyýewi podderžiwat etmegiňizi sizden haýyşt etýärin. Sag boluň söz berenim üçin. Sag boluň Seýitguly beren gürrüňleriňize. Rozmyrat aga söz sizde. Salowmaleýkim watandaşlar. Menem ýaňy özümden şu ýokarda ýaňy gürläp geçen watandaşlarymyzy aýdan zatlaryna goşulýan. Ýene özümden şu ýere goşjak zadym şu tutuldy şu ýigidimiz bloger aktiwist bu oglanymyzam öz bähbidi üçin çykyp bärde dogry gygyrmady. Dogry arasynda ýaňam diýdiňiz bez senzurny wyražats eden ýerleri boldy-da öz çykyşlarynda hapa paýyş sözledi dogry ýaş ýigit olam nämeden şu ýurdumyzyň içinde alyp barylýan syýasata şo özüniň reaksiýasyny görkezdi bu ýaş ýigidimiz. Çykyp şo şonuň bizem häzir bärde her gün her hili habarlar gelýär-de özem hemmesem bir habarlar busy busyndan beter, busy busyndan beter-de hiç bir iýilige öwe iýilige gidýän ýeri ýok-da. Soň oglan şo zatlara gyzandyr, zat edendir, sögýät arada. Ýöne bu watandaşymyz hakyky aktiwist bu halkymyzyň biz ýöne bir aktiwistler däl. Prostoý halkyň arasynda men Türkmenistanyň kän ýerleri bilen gürleşýän oglanlar bilen şunuň wideolaryny başda Maryda-da görýän ekenler, Balkanda-da görýän ekenler, Daşoguzda-da, Lebapda-da hemme ýerde şuny toplanyşyp görülýän ýerlerem bar eken-de şu bir bizde bu halkyň söýgüsini gazandy dogry ýana aýtsak. Bu şonuň üçin bu oglanymyzy tutukladylar. Halkyň söýen adamyny şunuň ýaly tutup näme etdiler. Häzirlikçe gabadylar. Biziň meniň indi gorkýan zadym hemme bilýär, bir bile ýören dostumyz bardy Jumasapar Türkmen diýip. Şuny-da şunuň ýaly tutukladylar. Hawa, biziň habarymyzam ýok. Bir günüň içinde Özbegistana aşyran ekenler. Hawa, indi häzir şu ýerde sud etdiler, türmede ýatyr. Şu Farhad Durdyýewiňem şu Türkmenistana deportasiýa edilmegine biz garşy. Şonuň üçin Türk Türkiýäniň adalatly sudundan haýyş edýäs, şu bloger ýigidimiz Farhad Durdyýewiň işine adalat gözi bilen seredip, şuny ýakyn arada şol nämeden çykaryp azatlyga çykarmagyny isleýäris. Hawa. Şu geliň şu adalat büyük bolsun-da, büyük alsyn özüni. Şu adalatsyzlykdan büyük bolsun. Men bilýän Türkiýede häli demokratiýa bar. Biziň köp watandaşlarymyz deportasion aktiw bolsa-da aktiwistlerimiz habaryňyz bar deportasion lagerlerine çykyp o ýerde adwokatlaryň üsti bilen ýene yzyna gaýdyp alyp bildik şo. Türkiýäniň şo adalat Türkiýede barlygyny subut etdi. Muňa-da ýene ynanýas şu Türkiýäniň adalat suduna ýene haýyş hem edýäs ýolbaşçylaryna şu zatlara seredip watandaşymyzy Türkmenistana göndermezligini ýene şu halkara ulusara diýýärler-de burada gorama nämesi bar munuň statusy bar. Şu zatlara-da üns berler diýip men şu garaşýan. Hemmäňize goşulýan Farhad Durdyýewa azatlyk bu şo tolko öz bähbidi üçin däl şu halkymyzyň ýene bir gezek gaýtalasamam halkymyzyň bähbidi üçin etdi. Halkymyz köp halk adamlar ynanýar şunuň wideolaryny görýärler ýurt içinden adamlar gören bolsaňyz soňky wagtlarda şuňa we hemmesi ýurt içinde çekinmän şuňa wideolaryny göni göni iberip atlary bilen beren nemeler bar men öz obalarymdan hem beren adamlar bar şunuň ýaly edilip otyr şu ýagdaýa düşdük döwlet şu zatlary çözmegiň deregine şu bolýan zatlary naborot Farhad Durdyýew biziň watanymyz üçin Şu hökümetimiz üçin has peýdaly adam bu kemçilikleri aýdyp otyr-da, şu kemçilikleri çözmegiň deregine Edýän adamlary tutmaýarlar-da, kim aýtýan bolsa, şu aýdýan adamlary tutýar-da. Şu Türkmenistanyň hökmedem şu zatlara göz aýlar, şu eger şu kemçilikler bolmasa biz çykyp şu ýere çykyp aýtmaýas şu zatlary-da. Parhadamy diýmezde. Etmeýärler üstüne üstek, üstüne üstek minip gidip otyrsyň. Lýuboý bir adamyň da bu bu zatlara gan indi men biz bir ýaşymyz bir ýere baran nemeler sökmeýäs. Ýöne ýaş ýigitleriň bu zatlara nerwisi çidemen şu zatlara sökýärler, şu zatlarda göz öňüne tutular diýip men umyt edýän. Ýene bir gezek Farhad Durdyýewe azatlyk. Sag boluň meni diňläniňiz üçin hemmäňize söz bereniňiz üçin-de. Sesiňizi ýapyklaýybersin. Abdylla. Sag boluň Rozmyrat aga köp köp. Nurjan eje söz sizden. Salam watandaşlar. Biz bu gün bir ilginç e, haber bilen e, duşuşdyk. Ýagny Farhat Durdyýew diýip bir aktiwistimiz, blogerimiz Onuň azatlygy üçin şu wagt biz Zoom açdyk. Blogerimiz eden işleri gaty köp. Onuň altyny çyzmak isleýän. Birazajyk, koneşno, ýaşyna-da bermeli. Käwagtlar bolgusyzja gürrüňler bolýar. Onda her kimiň bir wystupleniýasy bardyr. Biri ajyly gürleýär, biri sögünip gürleýär, biri haýyşt edip gürleýär. Oňam konuşma, ýagny gürleme tarzy şodur. Farhat Durdyýewe azatlygyny isleýäs. Bir-de Türkiýe döwletine ýüzlenmek isleýän. Bu birinji iş däl. Geçen ýyl biziň bir ýene-de bir aktiwistimiz Jumasapar Dedebaýewi birden-bire ýok etdiňiz. Bu-da ikinji. Biz muňa ýol bermeli däl. Onuň elinde meždunarodnyý zaşitnyý nomeri bar. O nomeram siz berdiňiz. Ol başga ýerden almady ony. Şonuň üçinem siz mejbursyňyz ony goramaga. Biz ynanýas siziň beýle adalatly muňa ýaklyşym etjegiňizi. Farhat Durdyýewe azatlyk isleýäs. Sag boluň Nurjan eje. Köp köp. Sag boluň. Indiki söz Serdar aga sizden. Mikrofonyňyzy açyň ýaşuly. Mikrofonyňyzy. Sag boluň eziz ildeşler. Salowmaleýkim hemme diňleýjilere, seredip oturanlara. Türkmenistan halkynyň agzybirleşjekdigine, diktator režiminiň soňuna sogan ekjekdigine, düýbi köki bilen gazyp çykarjakdygyna ynanýan eziz agzybir Türkmenistanyň halky. Şu günki günde görüp oturan bir zadymyz bar, geçmişden synagdan geçmişden seredip görenimizde görýän bir zadymyz bar. Hawa, Farhady tankytlamak. Sebäbi şeýle bir zat bar-da, gynansak hem bir hakykady kabul etmeli. Türkmenistanyň halky biri-hä gargasaň gorkýar, biri hem sögseň gorkýan derejä düşüpdirler-de, köpçülik. Indi şunda näme diýjek? Bul çaganyň saýlap alan, bul oglanyň saýlap alan ýoly şo. Diýmek, hökümediň beýleki býujet işgärlerine sögünip amala aşyryp barýan ýoluny bul hem hökümediň işgäri bolsun, režimiň tarapdary bolsun ýa-da bul pursatdan peýdalanyp para işleýänler bolsun ýa-da milletden aldap pul alýanlar bolsun bularyň hemmesine şeýdip gürlemäni özüne stil edip aldy we bu ýoldan dowam etdi we bu ýoldan barýançada soňuna çenlem bararsam Şu taýda aýdyljak bir zat ýene-de Türkiýe hökümetiniň muny goýbermejekdigine, akylly dabranjakdygyna, akylly hereket etjekdigine ynanýarys we Farhat Durdyýewiň hem inşallah gijä galsa birinji gün ýa-da ikinji gün swobodada görmäne arzuwymyz, niýetimiz bar. Eziz türkmenistanlylar agzybirligiňize kuwwat bersin Allajan. Türkmenler agzybirdir. Sag boluň. Sag boluň Serdar aga. Köp köp Ak Welsapar aga sizden söz. Aýdyberiň. Bolýar. Salam gadyrly ildeşler. Bu gün ynha biziň hemmämiz ertir irden ýakymsyz habar aldyk. Indi soňky bir iki-üç ýylyň içinde çykyş edýän, yzygiderli çykyş edýän ildeşimiz Perhat, Farhat Durdyýew tutulypdyr diýip, gysgajyk wideo geldi. Oň eli zynjyrly. Polis bölüminden şeýle bir oglanyň birine şony ýaýratmak başardypdyr. Şeýlelikde, ynha, Farhadyň, Perhadyň, ýagny Farhadyň tutulandygy hakyndaky habar bütin şu daşary ýurt türkmenleriniň arasyna ýaýrady. Bu gaty erbet habar. Erbet habar sebäbi biziň hemmämiziň ýüregimizde häzir öňden galan ýara bar, olam Jumasapar Dädebaýewiň tutulmagy hem-de ähtiýalanlyk bilen şoň ogurlanyp Özbegistana äkidilmegi, soňam ýyl kesip türmä basylmagy. Şol ýara bar biziň hemmämiziň ýüregimizde. Ynha indi ýene-de bir oglany tutdular. Özem atýan haýbatlary gaty ýaramaz haýbat. Hamana şol Farhat Durdyýew Türkmenistanyň eline beriljekmiş. Türkmenistana iberiljekmiş. Elbetde Türkiýe muny edeýin diýse edip biler, ýöne bu eden-etdilik bolýar. Bir döwlet bir adamyň garşysyna çykansoň, şoň kastyna çykansoň, elbetde döwlet näme edeýin diýse edip biler. Ýöne şony etmek gerekmi? Näme üçin tutmaly Farhady? Näme etdi ol? Türkiýäniň garşysyna bir iş etdimi? Ýok. Türkmen döwletiniň garşysyna bir iş etdimi? Ýok. Farhadyň tankyt edýänem, sögýänem, käýeýänem şol parahor türkmen çinownikleri, parahor türkmen režimi, diktatura. Näme, şony tankyt eden bilen ýa Türkiýä bir zyýan gelýärmi? Ýok, zyýan gelenok. Gelse peýda gelýär. Türkiýe abraý alýar. Aha, şu taýda Türkiýede Orta Aziýanyň diktaturalarynyň garşysyna çykýan adamlar gelip arkaýyn işläp, ýaşap hem çykyş edip, demokratiýa üçin, söz azatlygy üçin göreşip bilýärler diýen abraý gelýär. Biabraýçylyk gelse, şol adamlaryň tutulmagyndan gelýär Türkiýä. Özem şol biabraýçylyk uzaga gitjek. Ýetmezçilik. Uzaga gitjek biabraýçylyk. Şonuň üçinem meň pikirimçe Türkiýe soňundan özüniň düzedip bilmejek ýalňyşlygyny goýbermeli däl. Türkiýe uly döwlet. Özem döwlet, hakyky döwlet. Kemçilikleri bolaýsa-da döwlet. Men şuny näme üçin aýdýan? Ine men deňeşdirip görýän, Orsýetde saýlawlar nähili geçýär, prezident saýlawlary, Türkiýede nähili geçýär. Türkiýede döwletiň bardygyny görkezýän zat bar. Ine düýnki birinji tapgyry bar prezident saýlawlarynyň. Şo taýda her kimiň alan sesleri göründi, bütin dünýä şony gördi. Hiç kim eden-etdilik edip, hatda ýurdy dolandyrýan, 20 ýyldan bäri ýurduň başynda oturan Rejep Taýyp Ärdoganam eden-etdilik edip, öz gazanan sesleriniň prosentini artdyrmandyr. Artdyraýyn diýse şo taýda bir ýetmeýän bir sähelçe, bir prosent artdyran bolsa eýýäm birinji tapgyrda ýeňýärdi. Ýöne şony edenok. Näme üçin edenok? Sebäbi Rejep Taýyp Ärdogan düşünýär. Şeýtseň döwlet ýykylýar. Emma Orsýetde şony Putin ýykýar döwleti. Mysal üçin, alany 25 prosent bolsa-da, 30 prosent bolsa-da, şony 70 prosent ýa 60 prosent edip ýazdyryp görkezýär. Ana şol döwlet ýokdugyny görkezýän zatlar şol. Biz Türkiýede döwletiň bardygyna guwanýas. Şol döwletiň abraýyny goramagam türk kanunlarynyň saklanyşyna bagly. Eger häzir Farhat Türkmenistana eden-etdilik bilen iberilse, şol adamhor režimiň eline berilse, onda Türkiýä gaty erbet zyýan ýeter. Şonuň üçin hem men şu taýdan göni efirden. Türkiýäniň jogapkär wezipeli adamlaryna ýüzlenýän. Siz Farhady halabam bilersiňiz, halamanam bilersiňiz. Ýöne siziň ony tutup bir adamhor türkmen režiminiň eline bermegiňiz nädogry. Şonuň üçin hem mümkin bolsa şony näçe tiz goýberseňiz, şonça-da Türkiýäň özüne abraý bolar. Farhat eger biziň çykyşymyzy diňleýän bolsaň, mümkinçiligiň bar bolsa, berk dur, gaýrat et, sen hökman azatlyga çykarsyň. Sebäbi biz gerek bolsa ýygy-ýygydan şular ýaly ýygnanyşyp çykyş edip durmaly, tä Farhady azatlyga goýberýänçäler. Juma Saparymy ýatdan çykarmaly ýaly adamlar. Şu wagt ýeri gelende aýdaýyn, Juma Sapar barada biz şu tomus birnäçe gezek gepleşik geçirsek gowy bolar. Sebäbi şoň türmedäki ýagdaýy biziň şony näçe ýygy ýatlajagymyza baglydyr. Farhat Farhat mert dur, biz seň arkaňda. Ana meň aýtjak zadym. Sag boluň Akgül Sapar aga köp köp beren gürrüňleriňize. Indi söz gezegi Zarina. Sizden. Здравствуйте. Э, во-первых, я хотела сказать, чтобы Фархата освободили. Фархат очень хороший активист, блогер. Он не нарушал никогда законы. Он просто выступал за людей, которые живут в Туркменистане, показывая их проблемы. Мы все так же, как и он, выступаем, показываем. Много раз наших активистов тоже задержали. Это консульство наше играет игру с нами, поэтому нас задерживают. Незаконным образом подкупают турецкую полицию, забирают нас в этот, в отделы. Это просто надо остановить. Фархат пусть выйдет. Фархат очень действительно хороший человек. Спасибо большое. Sag boluň Zarina beren gürrüňleriňize köp köp aýdyberiň Babajan söz gezegi sizde. Salowmaleýkim watandaşlar. Men hem öz gezegimde ýaňky watandaşymyz Farhat bolan Durdyýew Farhat Durdyýewiň tussag edilenini eşitdim. Hawa. Sesim geledem? Hawa, hawa, aýdyberiň, aýdyberiň, diňläp otyrys. Hawa. Farhat Durdyýewiň tussag edilenini eşitdim. Hakykatdan hem Farhat Durdyýewiň aýtýan sözlerinde erbetlik zat ýok. Men düşünişim boýunça, näme üçin diýende, o halkyň içinde bolýan zatlardan, halkymyzyň içindäki ýaňky bolup geçen wakalardan aramyza ýetirdi. Men şo efirlerini takyp edip, käbir zatlaryna göz ýetirdim. Hawa, şonuň üçin Türkiýe halkyna, Türkiýe watanyna ýüzlenesim gelýär. Ýaňky Farhat Durdyýewe bikanun ýaňky eden tussagyny ýalňyş çäre görüp, ony neme etmegiňizi haýyş etýäris. Oňa tussaglykdan boşatmagyňyzy haýyş etýäris. Sebäbi Farhat Durdyýew halk üçin, watany üçin dogry sözleri, açyk sözleri söýledi. Onuň aýdan sözlerinde bolubiler ýalňyş zatlar, ýöne iň esasynda köp zatlar dogry açyk sözledi-de. Şonuň üçin türk halkyny, türk watanyny ýaňky Farhat Durdyýewe ýalňyş şeyini görmäň, haýyş etýäris. Tutuklykdan boşatmagyňyzy sizden soraýarys. O men şeýle nimeleýin-de. Men gaty Farhad üçin janym ýandy. Gaty kösenýän o watandaşymyz. Sag boluň. Sag boluň Babajan aga. Köp köp beren gürrüňleriňize, gelenimize, biziň efirimize. Sag boluň. Alço, söz gezegi sizde. Aýdyber. Bir zat goşup bilermi? Mende pikir döretdi. Belki bar ene e, şu protest çäräni türk e, türk häkimiýetlerinden hem bar gyzyklanyp e, seretmekleri mümkin. Şo sebäpden bar Alço da türk dilini bar erbet bilenok. Eger mümkin bolsa bar türk dilinde şeýle ýüzlenmäňiz bar demesdeňiz. Aýtsaňyz, Alço nähili bolýar? Prinsipi siz Salam aleýkum ildeşler. Mälik gowy ýatlatdyň men şony ýaly aýdaýyn diýip durdum. Türkmençe aýdylar ýaly hemme zady aýtdyňyz. Murat Kylyçewiç hem rus dilinde gowy edip düşündirdi. Menem belki türkçe düşündirsem gowy bolarmykam diýýän. Eger garşy bolmasaňyz. Hmm. Ee, biz aslında dün akşam saat 21 sıralarında e, böyle bir e, alabileceğimiz en kötü haberlerden e, birini aldık. E, böyle tanınan e, çok iyi bir e, sevdiğimiz e, bir arkadaş e, Farhad Durdiyev, e, Farhad Mehmankuliyev daha doğrusu. Ee, bizim e, bazı yerlerde e, görüş ayrılıklarımız olabilir. E, birbirimize kötü şeyler de söylemiş olabiliriz. Farhat'ın da böyle yani ağza alınmayacak bazı kelimeleri var. Onlar da ne bileyim bazen insan Türkmenistan'da olup bitenleri e, e, yaşamadığın sürece bilmiyorsun ve bunları e, duyunca insan ister istemez e, sinirleniyor ve böyle kötü kelimeleri kullanmak zorunda kalıyor. Biz destekliyor muyuz? Hayır desteklemiyoruz ama e, onun e, uluslararası e, koruması olmasına rağmen e, içeriye alınmasına da e, göz yumamayız. E, çünkü daha önce de e, Dädebaý nämedi şoň ady? Özbegistan'da Cuma Sapar e, Cuma Sapar Dädebaýew e, arkadaşımyzy, e, daha doğrusu abimizi gönderdiniz. Şu an ne durumda o da malum. Biz böyle şeylere izin vermek istemiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin de adalet, hukuk sistemi çok güzel bir şekilde işliyor ve inanıyorum biz sadece adalet istiyoruz. Biz bizim Türkmen aktivistimiz diye bir kolaylık sağlayın demiyoruz. Biz sadece adalet neyse onu istiyoruz. E, ve umarım e, bu adaleti e, bir an önce sağlarsınız. Çünkü e, bizim dün akşamdan beri e, ne doğru düzgün e, yemişliğimiz var ne içmişliğimiz var. E, şu, şu ne menem e, belirtmek isteyen Türkmençe e, belki e, Farhat Durdyýew hapa paýyş söz sözleýär ýene bir zat diýip käbir adamlaryň kellesin e, nemesinde aklynda hiç kim goldamaýar diýen pikirleri bolup biler ýöne ynanyň e, düýnden bäri men e, bir topar e, ýaňky aktiwist doganlarymyzdan hem habar alýan bir topar jaň geldi näme kömek edip bilýäs adwokat gerekmi finansowy tarapdan her dürli ýanynda ýöne şony çykaralyň diýär Farhat aslynda Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrliginiň daşary ýurtda goýan, ýagny diplomat diýip goýan adamlarynyň dyrnak içindäki etmeli işlerini birkemsiz berjaý edýärdi. Bir topar korrupsionerleri, bir topar parahorlary, bir topar ýalňyş iş edýän adamlaryň üstüni açýardy. Ýagny bu bir aktiwizmi, bu şu wagtky Türkmenistanyň diktator režiminiň ýykylmasy üçin gaty kän alada edýärdi. Şonuň üçin ol diýmäliň, bu diýmäliň, hemmämiz bir jan bolalyň, bir ten bolalyň we Farhad Durdyýewiň azatlygyny isläliň we bütin politzaklýuçonnylara Swoboda, bütin syýasy tussaglara swoboda. Bir-birden adyny aýdyp durmaýyn şu taýda. Her bir aktiwistiň ýüzüni açyp Türkmenistandaky sesini çykaryp bilmeýän halkyň sesi bolup şu taýda köp riskler alýar. Şonuň üçin näçe sag bolsun aýtsaň azdyr. Yzynda duralyň. Swoboda politzaklýuçennym. Azatlyk syýasy tussaglara. Sag boluň. Sag boluň. Liberty. Mikrofonyňy açda. Sag bol Alço beren gürrüňleriňe. Söz gezegi Diriliş. Diriliş Türkmen. Aýdyberiň. Essalawmaleýkum gadyrly ildeşler, mähriban watansöýer doganlar ähliňize köp salam ýollaýan, enşallah her biriňiziň ýagdaýyňyz gowudyr diýip umyt edýän. Elbetde häzirki wagtda her birimize Ferhadyň Türkiýe polisi tarapyndan tutuklanan habary gelip gowuşdy, bul elbetde ähli blogerlere we aktiwistlere gynandyryjy hadysa bolupdy. Sebäbi Türkmenistanyň hökümeti her birimizi syýasy meseleleriň üsti bilen däl-de, şahsy meseleleriň üsti bilen almana çalyşýar we alýarlaram. Sebäbi diýlende, bizler diňe häzirki wagt söz sözlemeklik bilen we halkyň derdini beýan etmeklik bilen meşgullanýarys, emma biziň bu syýasy meselelerimizi, dokumentalnyý işlerimizi we bulary diplomatiki hereketler bilen işimizi alyp barýan hiç hili guramalar ýok, ýagny aktiwistleriň, blogerleriň üstünde goşa dyrnak içindäki biz siziň hakyňyzy, hukugyňyzy goraýan diýip ýalan sözläp ýörenlerem daže öz işlerini dogry-düzgün amala aşyranoklar. Ýagny elbetde häzirki wagtda blogerler, aktiwistler halkyň derdini beýan edýärler we öz platformalarynda hemişe irginsiz ýagdaýda wagyz etmeklik bilen meşgullanýarlar. Ýagny bular özlerini diplomatiki tarapdan ýagny awkat tutup öz işlerini syýasylaşdyrmak meseleleri bilen bilim düşünjesi, tejribesi bolmaýanlygy sebäpli bir giden kynçylyklarymyz bar. A hökümetem bu zatlardan peýdalanýar danym biziň alyp barýan hereketlerimizi şahsyýetleşdirýärler we şahsyýetleşdirenden soňam başga bir watandaşlaryň üsti bilen bizlere çäre görmekligi amala aşyrýarlar we üstümizden arza ýazdyrýarlar, şeýdip içerä aldyrýarlar. Ine Ferhat Durdyýew hem hökümetiň ýagny ganhor hökümediň elbetde bir oýnuna oýna duçar boldy. Şonuň üçin hem häzirki wagtda el-ele berip, bir adam hemmeler üçin, hemmeler bir adam üçin diýip, agzybirlikde bir bolup, bu işiň üstünde berk ýapyşmaklygymyz gerek, elbetde, goldaw bermekligimiz gerek diýip, her birimizden ýagny haýyşt edýän her biriňize-de, elbetde, bu ugurda, ýagny Diplomatiki, ýuridiski taraplardan bilim-düşünjesi özge adamlaryň elbetde buňa el-gol atmaklygy gerekli bolup durýar. Esasanam awukat meselesine, ýagny şu syýasy meseleleri ýa şu polisiýa meselelerine düşünýän adamlaryň işe girişmekligini, ýagny bu işlere sowuk-sala seretmeli däldigini, çünki ýagny kä kişi muňa edil oýun ýalak garaýarlar, ýagny bu aslynda oýun däl bu. Bu oýun däl, bu elbetde bu hakykat, ajy hakykat. Bu taýda Türkmenistanyň hökümeti ýyllardan bäri syýasy hereketçileri ýok edip gelip otyr. Syýasy söz sözleýän adamlarynyň hiç birisinem syýasy syýasatçy diýip türmä basanok. Şahsyýetleşdirýär, ondan soň türmä basýar. Şonuň üçin Perhat Durdyýewe azatlyk isleýäs. Elbetde, Türkiýe hökümedem bu işlere adalat göz bilen sereder diýip umyt edýäs. Enşalla hak ýoluny tapar, adalat ýerini tapar, Ferhat Durdyýewe-de azatlyk berler diýip umyt edýän. Bu ugurda-da her kim başardygyndan goltgy goldaw bersin. Minnetdar söz nobatyny bitirdim. Myrat Kurbanowiç ýagny sizede köp köp minnetdarlyk aýdýan ýagny şu işlerde işjeň gatnaşýanyňyz üçin ýagny adamlary aktiwistleri bizleri blogerleri bir ara jemläp Ferhat Durdyýewiň azatlygy üçin hereket alyp barýanyňyza köp köp sagbolsun aýdýan. Sag boluň Diriliş Türkmen köp köp beren gürrüňleriňize. Söz gezegini Reýim berdi. Aýdyberiň. Salam aleýkum watandaşlar. Şu taýda biziň watandaşlarymyz ýagny ähli oppozision güýçler diýsegem bolýar, blogerler, dürli hili oppozision platformalaryň ýolbaşçylary, agzalary, žurnalistlerimiz gatnaşyp otyr. Meniň bir goşup geçjek zadym bar şu taýda. Türkmenistanyň hökümeti birnäçe onýyllyklardan bäri halkara guramalar we demokratik döwletler tarapyndan ynsan haklaryny bozmaklykda, ynsan haklary babatynda öz boýnuna alan jogapkärçilikleri ýerine ýetirmezlikde tankyt edilip gelinýär. Berdimuhamedowlaryň şahsy kultuny wasp etmeklikde tanalýan ähli türkmen mediasy Ýurt daşynda oppozision äheňli blogerleriň, garaşsyz habar beriş serişdeleriniň we oppozision internet web sahypalarynyň, şol sanda YouTube, TikTok, YouTube, TikTok kanallaryny petiklemek kampaniýasyny yzygiderli alyp barýarlar. Şol üçin bulam sebäbi näme? Türkmenistanda ýaşaýan raýatlary alternatiw habar beriş serişdelerinden çäklendirmek maksady bolup durýar. Häkimiýetleriň alyp barýan syýasatyny tankyt edýän raýat aktiwistleri we olaryň garyndaşlaryna yzygiderli Milli howpsuzlyk ministrligi we polisiýa tarapyndan yzygiderli basyşlar amala aşyrylýar. Munuň muňa mysal edip bir topar ine şul soňky üç ýylyň dowamynda ýüze çykan aktiwist hereketiniň mysalynda görüp görüp bilýäris, görüp durus ähli zady. Farhat Meýmankulyýew ýakynda tutuklandy diýip bize habar geldi. Ýene bir zady ýatlap geçesim gelýär şu taýda. Farhat Meýmankulyýew 2021-nji ýylyň awgust aýynda Stambuldaky türkmen konsullygynda özüniň alyp barýan oppozision blogerçilik işi üçin urlup ýenjilýär. Bu barada garaşsyz habar beriş serişdelerinde, ýagny Human Rights Watch we Amnesty International ýaly halkara ynsan hak goraýjylaryň hasabatlarynda hem bellenip geçilýär bu zatlaryň ählisi. Diýmek, Farhat Durdyýewiň alyp barýan işi hökümetlere ýaranok. Bu-da ýaňky Milli howpsuzlyk ministrligi we Türkmenistandaky oturan ýokary derejeli çinownikleriň raýat aktiwistleriň söz azatlygyny gysmaklykda, agzyny ýumdurmaklykda alyp barýan işi bolup durýar. Häzirki maksady Farhat Durdyýewi ýygnamak, oppozisiýanyň güýjüni peseltmek, duruzmak we ynsanlara gorky duýgusyny ýagny ynsan ynsanlara ynsanlarda gorky duýgusyny döretmek bolup durýar. Şu Zoom protestde çykyş etmegimiziň maksady Türkiýe hökümetine ýüzlenesimiz gelýär. Elbetde Türkiýe döwleti-de ýaňky halkara guramalaryň hasap hasabatlarynda bir ösen bir demokratik ýaňky demokratik söz azatlygy goldanýan ösen ýurtlaryň hataryna girmese-de Türkmenistana seredende birnäçe ýigrimelik, otuzlyk derejede ýokarda duran döwletleriň hataryna girýär. Näme diýseňem kanun işleýär. Näme diýseňem o taýda söz azatlygy bar. Şonuň üçin Türkiýäniň hökümedine, polisiýa işgärlerine, ynsan hak goraýjy guramalaryna ýüz tutasymyz gelýär. Farhadyň işini alyp baryň. Sebäbi ol nähili hapa söz bilen çykyş etýän bolsa-da, ýa-da reputasiýasy nähili pes bolsa-da, aslynda ol hiç hili jenaýat iş edenok. Sebäbi onuň etýän çykyşlary, etýän işleri, sökýän hapa sözleri janynyň ýanmagyndan etýär. Näme bolsa-da ol ýaňky şol zalyma garşy hereket etýän oglan. Üstesine-de, hatda nähili terroristler bolsun, ekstremistler bolsun, daşary ýurtda Interpol tarapyndan tutuklanan ýagdaýynda haýsy ýurtdan gelenine seredip, ýaňky halkara konwensiýalar esasynda şolary hem yzyna ekstradisiýa etmeýärler. Sebäbi Bütindünýä ynsan haklary deklarasiýasynda hem ýazylan hiç bir adam gynamalara sezewar bolmaly däldir. Eger-de Farhat Durdyýew tutuklanyp Türkmenistana yzyna ugradylsa biz hemmämiz bilýäs o taýdaky zalym režim ynsanlara nähili zorluklar ýapýar. Oňa mysal edip men özüm hem aýdyp bilýän-de Köp adamlarymyz bilýär, köp adamlarymyz bilemok. Men özüm ýurduň içinde DWT halk hereketine goşulyp hereket edenden soň 15 gije-gündiz tussaglyga sezewar edip, dürli psihiki we fiziki zorlanmalara sezewar boldum. Şonuň üçin men o zady özüm başymdan geçirdim. Şonuň üçin biz düýnden bäri Farhadyň ýagdaýy barada alada etýäs we protest bildirýäs. Farhadyň yzyna geri ýagny yzyna deportasiýa edilmegine garşy çykyş edýäris. Köp sag boluň. Sag boluň Reýimberdi beren gürrüňleriňize. Söz gezegini Garaja Deňiz aga size berýäris. Sag boluň. Salam watandaşlar. Bu Farhadyň tutuklanmagy bir biziň türkmen halkymyz üçin bir gynançly habar. Men bärde türk polisine indi türk polisine arza gelse olar seretmeli bolýarlar. Bärde osnownoý hem günäkerleýän konsullygyň işgärlerini. Konsullygyň işgärleri şu güne çenli wezipesinden hyýanatly peýdalanyp geldiler. Olara hiç kim näme edip bilen ýok. Ýurduň içinde-de prezidentam özi saýlanan prezidentam. Atasam hiç haýsy jenaýat jogapkärçiligine çekmedi konsullyk işgärlerini. Men bizde Türkmenistanda hökümet bar diýip ynanyp bilem ýok. Hökümediň ýoklugyny aýdyp bilýän. Näme üçin diýende bikanun iş etýärler, wezipesinden hyýanatly peýdalanýarlar, halka azar berýärler. Şony aýdyp biljek. Farhat inimize-de azatlyk. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Sag boluň Garaja Deňiz aga. Söz gezegini indi özüm alsam. Farhat biziň halkymyz üçin köp işleri etdi. Ol köp adamlaryň dil açmagyna, köp adamyň öz derdini aýtmagyna, köp adamlara kömek etdi. Köp adamlara ýardamçy boldy. Ondan soňam her dürli kömek etdi. Elbetde onuň käbir hereketleri, ýalňyş hereketleri bar. Ýöne oňa garamazdan onuň eden gowy iş, gowy işleri has kän. Şonuň üçin men ony goldaýan. Türk hökümetindenem Farhat Durdyýewiň çykarylmagyny talap edýän. Sebäbi ol hiç bir kanun bozmady. Sag boluň. Myrat aga söz gezegini özüňiz alsaňyz, jemleseňiz. Bolýar, sag boluň. Başga gürlejek adam bolsa, ine gürlesin, onsoň men jemlejek. Barmy başga çykyş etjek? Akbel Sapar aga. Sesiňiz ýapyk, Akbel Sapar aga. Mikrofonyňyz açylmaz. Sag bol, ýene bir gezek söz berdiňä, neme, Myrat. Şu köp sag boluň oglanlar, gaty gowy zatlar aýtdyňyz hemmäňizem. Sebäbi biz agyr günde gerek birek-birege. Elbetde gülüşmäge, hoş günüňde hoşlaşyban gezmäge Ýadam bolsa bolýar diýýär-de. Ýöne agyr gün düşende adamyň başyna, onda hakyky dostlar gerek, hakyky ýoldaşlar gerek, hakyky egindeşler gerek. Ine, şu gün biz Farhadyň azatlyga çykmagy üçin şu taýda ýygnanyp, şony öz sesimizi ýetirýäs. Ilki bilen türk hökümetinden. Biz türkmen hökümetinden şu oturan adamlaryň hiç bir umydy ýok. Eger-de türkmen hökümetinden bizde bir umyt bar bolsady, onda biziň hiç birimiz Türkmenistandan çykjak adam däl. Türkmenistandan öz keýpine çykýan adamlar, hezil edip çykyp gaýdýan adamlar bular ýaly ýygnanyşyklara gelenogam olar. Emma welin şu adamlar her gezekde özleriniň türkmen topragyna wepalylygyny görkezýärler. Farhady gorasagam, ýa bolmasa Juma Sapary gorasagam, ýene kimi gorasak, biz özümiziň şu türkmen topragyna bolan söýgimizi görkezýäris. Öz döwletimize, öz ýurdumyza, halkymyza wepalylygymyzy görkezýäris. Özleri kyn güne düşende şu adamlardan kömek alyp, goldaw alyp, soňam ýitirim bolup gidýän adamlaram, meň pikirimçe, maýyp adamlar. Inwalid diýerler olara. Ruhy inwalidler, ruhy maýyplar. Siz özüňiz kyn güne düşeňizde ildeşleriňiz, watandaşlaryňyz size goldaw beren bolsa, siziňem ýadyňyzdan çykarmaň, borjuňyz bardyr. Öz il-günüňiziň öňünde, ildeşleriňiziň öňünde mert boluň adamlar. Bu bir geçip barýan dünýedir. Namart bolup ýaşandan mert bolup ýaşanyň gowudyr. Ol bir aksioma, ony gaýtalap oturmagyň hem geregi ýok. Mollanepes aýdýar, 40 ýyl maýa gezenden bütin bir ýyl ýer gezgin diýýär. Men şu öz ildeşlerimizi, Türkmenistanda ýaşaýan her bir graždanini, milleti kim bolsa-da mertlige çagyrýan. Sebäbi biziň ata-babalarymyz mert ýaşap geçipdirler. Özlerinden gowy at-owaza goýupdyrlar. Bu gün ine biz diri adamlar Hudaýa şükür ýaşap ýörüs. Bu gün biziň gezegimiz özümizden ýagşy at galdyrmak. Şoň üçinem Farhada. Azatlyk talap edýäs. Indi biz ine hemmämiz öz pikirimizi aýtdyk. Şu taýda şu pikire garşy gelýän ýok. Hemmämiz türk hökümetinden haýyş edýäs. Farhady bermäň türkmen režiminiň eline. Ine Juma Sapary berdiňiz, hany getiriň indi çykaryň şony. Çykaryp bilmersiňiz. Siz berdiňiz ýöne özbek hökümeti size bermez. Sebäbi Orta Aziýada adamhor režimler otyr. Şolara kömek etmäň. Türkmen halkyna, özbek halkyna, gazak, gyrgyz halkyna kömek ediň. Täjik halkyna kömek ediň. Beýleki halklara kömek ediň. Biz Türkiýeden şony isleýäs. Türkiýe biziň biziň hemmämiz üçin türki dilli halklaryň arasynda-da demokratik gurluş bolup biljekdigini, söz azatlygyna, adam hukuklaryna hormat goýýan döwletiň bolup biljekdigini görkezýän nusga. Biz Türkiýeden nusga almak isleýäs. Alýasam almaly zatlarymyzy. Şoň üçinem gadyrly türk gardaşlar, Juma Sapary yzyna getiriň. Öldürmäkäler getiriň şol oglany. Mert oglan şol. Biziň hemmämize gerek. Özbege-de gerek, türkmene-de gerek, garagalpaga-da gerek Juma Sapar. Farhadam gerek. Özbege-de gerek, türkmene-de, türke-de gerek. Şoň üçinem mert adamlary ýok etdirmäň. Haýyş sizden. Köp sag boluň, eger diňleýän bolsaňyz. Ana, meň aýtjak zadym. Köp köp sag boluň Akgül Sapar aga. Beren gürrüňleriňize. Gowy gürrüňler berdiňiz. Sag boluň. Şu ýerde Babajan aga siz aýtjakmy? Siz söz gezegi sizden. Aýtjak ýaly öýtýän Seýitguly Seýitguly siz aýdyberiň. Bekeden söz beriň neme? Bolýar. Bek aýdyberiň. Salam aleyküm hemme. Ben şu Farhat Duydu, Farhat Durdyýew aktiwistimiziň, dostumyzyň tussag boldugyny eşitdik. Onuň edýän işleri halk üçin, ýagny bizim döwletimiz üçin düýni göz öňüne tutarak, Türkiýe halkyndan, Türkiýe döwletinden ony azatlyk etmesini haýyş edýäs we azatlyk bolmasyny isleýäs. Söz bereniňiz üçin sag boluň. Ýör onda, ýuwaş-ýuwaşdan ýaly jemläbereliň. Men bir zat diýeýin. Watandaşlar, şu wagt DWT saýfa açdy. Şu DWT saýfasyna hökman goşulyşyň. Ynha, gördüňiz ýaly, bu gün düýn Juma Sapary tutukladylar. Bu gün Farhady tutukladylar. Ertir başga biri tutuklana biler. Onuň üçin biz her zaman, her wagt goldawdyrys DWT olarak. O taýda bir donat bar, etmeli aýda 5 dollar. Ol uly pul däl, men hasap edýän. Ol o donatlar hemmesi ynha adwokatlara gidýär, siziň goldawyňyza gidýär. Biz hiç bir aktiwisti beýle ezdirmeris. Biz her bir aktiwistiň arkasyndaýys. Ynha bu günki jemlenip nähili gowy goldawlar berildi. Biz her bir aktiwiste goldaw berýäs. Oň üçin şo DWT hökman ýagny goşulyň, haýyşt edýän. Sag boluň Nurjan eje. Sag boluň. Köp köp. Myrat aga söz gezegi sizden. Aýtyn. Sag boluň. Hemme çykyş eden adamlara we bizi görüp duran adamlara köp köp sag boluň. Men jemleýji çykyş edeýin, şunuň bilen biz onsoň zoom zoom protestini ýaparys. Birinji bilen men ýene-de ýatlap geçjek bolýan, bütin dünýä Türkmenistanda zulum öz halkyny gyryp ýatyr. O zulumyň adam Serdar Berdimuhamedow we Gurbanguly Berdimuhamedow. Türkmen halkyna degişli ýerleri ýok. Türkmen halkyna kömek etmän, konstitusiýany depgiläp, ataly ogul ikisi halkyny gyryp ýatyr. Türk halky şoňa şaýat. Indi Türkmenistanda ondan daşary türküň Türkmenistanyň höküminde işleýän adamlara ýüzlenjek bolýan. Siziň ýolbaşçyňyz, ýolbaşçylaryňyz türkmenem däl. Hiý bir türkmen öz türkmenlerini şular ýaly gyrarmy? Kösärmi? Üstüne ýaňky milli howpsuzlyk gullugyny itelärmi? Öz türkmen halkyny bütin dünýäde pasport bermän masgara edermi? Olar ýaly ýolbaşçy bütin Türkmenistanyň taryhynda bolmady. Şonuň üçin men size ýüzlenýän, bikanun iki sany ataly-ogul ýurdy basyp alan adamlary diňlemäň. Şolar, eger-de şolaryň tarapynda dursaňyz siz halky ezersiňiz. Halkyň taryhynda, ýagny Türkmenistanyň taryhynda zulum, zuluma golýan, zulumy golýan adamlar bolarsyňyz. Indi men türkmen halkyna ýüzlenjek bolýan, hormatly watandaşlar. Farhat Durdyýew ýa-da Farhat Meýmankulyýew biziň edermen oglanlarymyzyň biri. Hiç zatdan gorkman, arkaýyn Türkiýede bloger hökmünde çykyş edip, biziň Konstitusiýamyzy, adamlaryň haklaryny gorady. Dogry, onuň goraýyş metody bilen biz ylalaşamzok, ýöne şonda-da onuň bitiren işleri ummasyz uly. Şonuň üçin biz şony gollalyň. Kyn görmän, Ine men Bagtyýaryň telefonyny berdim geçen çykyşymda. Şoňa jaň edip, maddy kömek ýa-da söz goldawyny ediň. Şul wideoň kommentariýada ýazyň biz Farhat Durdyýewi goldaýas diýip we şul kommentariýalaryň esasynda wideo ýokary galýar-da bütin dünýäde ýaýraýar. Indi men türk hökümediň hökümetindäki işleýän ýaňky gullukçylara ýüzlenýän. Biziň kanalymyzy, biziň saýtymyzy, täze döredilen saýt, ony Amerikanyň senatorlaram görüp başlady. Sebäbi biz o maglumatlary hemmelere berdik. Amerikanyň senatorlary, Amerikanyň kongresmenleri bilen biz işleşýäris. Biz Respublikansk partiýanyň adam hukuklaryny goraýan Demokratiýa instituty bilen işleşýär. Biz halkara guramalar bilen işleşýär. Ýewropadaky Senatda men çykyş etdim. Senatdaky adamlar bizi yzarlap başladylar. Biziň Halk prezidenti saýty açyldy. Şo ýerde maglumatlar Farhat Durdyýew boýunça dört dilde gidýär. Frans dilinde, iňlis dilinde, türkmen dilinde, ors dilinde. Siziň etjek bolýan oýnuňyz, ýene-de Jumasapar ýaly Farhady Türkmenistana ugratjak bolýan oýnuňyz bütin dünýäde ýaňlanyp başlady. Eger-de siz şony edäýseňiz, sizi Ýewropa Birleşigine almagyňyzy, ýagny girmegiňizi ýadyňyzdan çykaryň. Siz Türkmenistanyň halkyny ýa-da Özbegistanyň, Gazagystanyň we beýleki Aziýa halklaryny Turana getirmek meselesini ýadyňyzdan çykaryň. Men size göni aýdýan. Siz zulum bilen işläp, biadalatlygy, zulumy gollap, adalatlygy, hakykaty gollaman, halky gollaman, başga hili Türkmenistan bilen hereketler edýäňiz. Bul hereketler gowulyga getirmeýär. Üns beriň şo zatlara. Biz türkmen, türkmen diýmek, men türk, türk diýmek şol. Biz siziň doganlaryňyz. Biziň edermen oglanlarymyzy Türkmenistana akidip, bikanun ýerlerde bikanunçylyga sezewar edip öldürmäň. Biz bu zatlary ýadymyzdan çykarmarys. Rejep Taýyp Erdogan, size köp ýüzlendik. Şu günki günde Türkmenistanyň aktiwistleri ol bir kosmosdan gaçan adamlar däl. Ol halkyň içinden kösenip-kösenip, edermen, hakykaty gorap, konstitusiýany gorap çykan adamlar. Şolar kriminal işler eden däldir. Hiç ýerde. Olary urýar konsullyk. Oňa jezasyny bereňzok. Jenaýada çagyraňzok. Işlerini ýatyrdýaňyz. Konsullyk pasportlary berenok. Siziň ýaňky ykdysady meýdançaňyzda, syýasy meýdançaňyzda bir topar bigünä, dokumentsiz türkmenler, türkmenistanlylar gezip ýörler. Siziň ýerli kanunlaryňyzy bozup ýörler. Mejbur ýagdaýda. Oňa üns bermän, seretmän, gaýtyp zulumy gözleýär, golýaňyz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedowlary hökümetdäki işlän adamlar mollanok. Şolardan bütin türkmen halky bizar. Türkmenistanda iň ýigrenji adamlar Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedowlar. Bular ýaly Türkmenistanyň ýolbaşçy ýolbaşçylary ýigrenji bolup görenoga bütin Türkmenistanyň taryhynda. Biz namys edýäs şul ýaly zatlary size düşündirmäni. Biz bu zatlary öz aramyzda Türkmenistanyň içinde çözesimiz gelýär. Size ýaňlantdyrasymyz gelenok. Ýöne siz bikanunçylygy gollap şu meselä goşulýaňyz. Siziň halkara borçnamalaryňyz bar. Halkara guramalaryň tarapyndan goranylýan Farhat Durdyýewi konsulstwaň arzasy boýunça saklaýaňyz. Konsulstwa ony urdy. Farhat Durdyýew arza berdi. Oňa seretmän, ýene-de zulmy gollap, ýaňky zulum tarapyndan. Men türk halkyna ýüzlenýän. Türkiýede ýaşaýan türk halkyna. Biz türk halkyny türk halkyna uly hormat goýýas. Ýöne, eger türk halky şul ýaly biadalatlyga ýol berýän bolsa, şu gün türkmene degilýän bolsa, ertir türke degiler. Şul ýaly biadalatlyklar möwt alar sizde. Bizde-de bir günde başlamady. Bizde ýuwaş-ýuwaşdan başlap, ýagny şu güne geldik. 100% korrupsiýa. Türkmenistanda hökümetdäki işleýän adamlar ýüzüňe aýdýar, 100 dollar, 1000 dollar, 10 müň dollar getir işiňi düzedeýin diýip. Kanun bar ýok oňa seredilenok. Türkmenistanyň prezident diýip ýören özüne bikanun adam Serdar Berdimuhamedow hökümet işgärlerini ýygnap göni aýdýar, sizden kanun sorajak ýok, meň aýdanymy ediň diýip. Ol adam konstitusiýaň bardygynam bilenok. Oňa hormat goýmalygynam bilenok. Şonuň üçin siz öz pozisiýaňyzy belli ediň. Siz zulumy goldaýaňyzmy ýa türkmen halkyny goldaýaňyz? Ine şu soragy özüňize beriň. Ertir Türkmenistanda demokratiýa ýeňýär. Bular Putini gollap Putiniň gullary. Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedow. Bular watan dönükleri. Biz Türkmenistany ýeňip ýaňky Zulum sistemasyny ýeňip, biz halk bolar, halk bolup azatlyga çykarys. Biz demokratiýa gurarys. Ýolbaşçy kim bolsa şo bolsun, ýöne siz nähili ýüzüňiz bilen türkmen halkyna we türkmen täze döwlet bilen gatnaşjak? Şony bir pikir ediň. Bu režim ýykyldy. Türkmenistanyň çäginde bulary goldaýan adam ýok. Diňe öz dogan-garyndaşy. Türkiýede ýok-a bular ýaly zatlar. Erdoganyň dogan-garyndaşy hemme ýerde işlänok-a. A näme üçin Türkmenistanda işlemeli? Ine biz şoň üçin galýas. Näme üçin Türkmenistanyň kanunlary işlemeliler? Ine biz şoň üçin galýas. Şoň üçin siz pozisiýaňyzy üýtgetmeli we Farhat Durdyýewi hökman suratda azatlyga goýbermeli. Eger-de siz şu gezegem bigaýratlyk etseňiz, biz türk hökümetinden elimizi çekmeli bolarys. Sag boluň hemmäňize. Şul efire gatnaşanlara we şul efiri görüp duranlara uly haýyşt, paýlaşyň wideony, kesip kesip goýup tiktoklarda paýlaşyň Farhat Durdyýewa Azatlyk. Sag bol Liberty. Azatlyk Farhat Durdyýewa. Evet, Azatlyk. Tiz zamanda çyksyn. Azatlyk. Farhat Durdyýewe Azatlyk, Swoboda politzaklýuçennym. Saglykda bolsun adamlar. Sag boluň. Türkmenler ildeşler çekinmäň gysynmaň alýas nesip bolsa bu diktatorlaryň tek tek prizden fişlerini çekýäs nesip bolsa inşallah. Bolýa sag.